Gerek zadyňyz barmy? Ýa ýa, bar. Näme boldy? Men kakam beni başga birine berjek diýýär. Indi? Bol bir zatlar et. Hmm. Ýekejem. Salam ChatGPT. Salam. Söýgülimiň kakasy söýgülimi başga birine berjek diýýär, maňa berjek däl diýýär. Näme etsek bor? Onda sen onuň kakasy bilen gürleşmeli bolarsyň. Olam adam, olam düşüner. Men seň kakaň bilen gürleşmeli. Meň kakam seň bilen gürleşmeýär. Aha, bolýa ýekejem. ChatGPT, Muň kakasy meň bilen gürleşmeýär diýýär, näme etmeli? Men saňa alyp gaçmagy maslahat bererdim welin ýöne türkmençilikde gelşenok. Sen erkekçe o bilen egri oturyp dogry gürleş. Bolýa. Barybir men seň kakaň bilen egri oturyp dogry gürleşmeli, erkekçe. Erkek ýaly. Sen ony tanaňok. Oň gamary bar, o gaty zalym adam. Men senden gorkýan. Aý ýekeje munt sora. ChatGPT. Diňleýän. Söwlemiň kakasynyň gamasy bar eken. Özem gaty zalym diýýär, näme etsek bor? Onda g-da otur. Sebäbi sen oň kakasyna gerek bolmasaňam, sen öz kakyňa gerek. Gysyp oturmaly bolýar. Gysyp oturanyň. ChatGPT maňa normalny oglan tapaý.